Salam, kaderli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Bugün görüşümüzde alı Oktyabryň 14'ü bildiriş berişmede alı käbir vatandaşlar gelipdirler, beýleki döwletleriň vatandaşlar gelipdir. Bizi gollamaga, olara da ulangan tawuruna ýa. Bugün ine Birleşen Milletleriň öňünde ýygnanşdyk. Hem öz global problemalaryny aýtmak isleýär. Şuň meniň elimdäki saklap duran suraty görýänsiňiz Merdan Muhammedow Türkiýe Respublikasynyň gizli ýagdaýda ogurlandy. Onam hemmäňiz bilýäňiz, bugün biz Birleşen Milletleriň öňünde ýürüýte şu problemalary aýtmaga geldik. Oy geçen köçeden geçýänlerim bilsin, Birleşen Milletler Guramasyna oturan boş edara diýip atlandyrýan, şu boş edarada oturanyň ählisi oy eşitsin görsün. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky korrupsiýon döwletleriň edýän pysykyjylyklary barada şu gurrun bermäge geldik. Ine görüşüňizde aly plakatlara bu üns berersiňiz. Türkiýe bilen Türkmenistan gaz, neft alşberişi edýärler. Adamlaryň jany bilen. Görüp otursak, gaz bilen neft adamyň ykbalyndan, adamyň durmuşyndan, adamyň janyndan has bir wajyp, has bir gymmatly bir zat bolup dur. Biz ine şu zatlary ählisini aýtmaga geldik. Merdan Muhammedow 2024-nji ýylyň 10-njy iýun aýyna tutulýar. Hilegarlyk bilen köçä çykarylyp, ondan soňra saklanýar. O ýerdenem bilişiňiz ýaly polis çagyrýarlar. Ramazan bayramy sebäpli bir näçe gün geri gönderme merkezi diýilýär Türkiýede. Şonda saklandy. 5-6 günläp şol ýerdenem jaň etmäni başardy. Bir hilegarlyk bilen eýlelik bellilik bilen jaň edip bildi. Emma Türkiýanyň şu ganly işlerde gaty eliniň bardygy Merdan Muhammedow sebäpli orta çykdy. Inni bugünden eýlägem Reşit Meredowyň ady giňden ýaýrajakdyr dünýä möçberini. Onun hyzmatyny edip ýören hökümet diýip özüni atlandyrýan yalan hökümetiň yalan hökümet ýöretýänliňi, ýa-ni Berdi Muhammedowlaryň taýpasynyň atlary, neberesiniň atlary, başga ýene de kimleriň eli bar bolsa, olaryň atlary şol 26-njy iýun giýjesinde ogurlap Merdan Muhammedowy ogurlap äkiden Wunç Awezowyň ady giňden ýaýrajakdyr. Bularyň suratlary bilen bile çykjakdyr. Beýleki ogurlanlaryň, gyýylaram ýitirmedilenler ýagdaýyny bilemdik. Sebäbi ýydynak adamlara informasiýa goýmana olarda mümkinçilik bolmansoň, olar gözgöni ýitirmediler. Emma Merdan Muhammedow soraga çekilýär, soraga çekilende şonuň kimler bilen hatlaşanlygy, kimler bilen ara baglanşygy bolanlygy, kimler bilen telefon arkaly gürleşenligi, şol gürleşen adamlaryny soraga çagyrdylar. Şol soraga çagyrılan adamlarym bize gurrun berdi. Näçinji statiýalar? 183-nji statiýa, 185-nji statiýa, 191-nji statiýa, 3 tane statiýa bilen şol oglany gurumjurm etmek istediler. Emma bize gelen maglumatlara göre ähli ýönkölýän günahlaryn hemmeti yalan. Yankı 3 tane adınardan statiyalarım bolsa, Cinayet Kodeksinin statiyaları. Buların hemmesi toslama, hiç kim hökümetde agdarlyşyp etmek islemedi. Bul oglanyň diňe aýdan ekrana aýdan datları sivilizowany döwlet gurmaly diýdi. Olary agdarmaly, ýa birini öldürmeli, ýa birini sürgün etmeli, ýa janyny kastetmeli, ýa ýaragly topulmaly diýen gurumlary hiç wagt agdamandy. Terrorizmi hiç wagt boldamandy. Diňe aýdan sözleri hökümete garşy bularyň eden pysypyjylyklary, bularyň korrupsiýony edýän işleri hemmesini sanap berdi bir-birden. Merdan Muhammedowymyz 17 ýaşynda yetkinjek oglan maktab mektebe oturup Türkiýäge gelenden soň 12 ýyllap Türkiýede ýaşady, legalny ýaşady, 2 tane universitet bitirdi, 5-6 dille gürläp bilýän oglanyny ähli Kur'anam sahypa ayet süreme süre tercüme edip verdi ekranına. Buna da karşı Türkmenistan'ın hükümeti
özüni ne boşatırmak için hükümet deyip adlandıryan terör toporu bolsa bu oğlanı yığınadı. Demek bu kan devlet bolup bir şunyalı yaşayacak oğlandan korkan bolsa demek hükümet yok. Şunu gizli yollar bilen oğurlap ekeden bolsa demek hükümet dälle mafya bolýar. Bu oğlanın elinde pasportu yoktu, dokumentleri, istadı yoktu tutulan onu. Hemme dokumentlerim öýünde. Ondan näde bunu legal yollar bilen çıkardınız Türkmenistan'a? Onu diňe özleriniň gara yollar bilen çıkarıp bilýärler. Hususy samolyotlar bilen ekediler normal. Ine häzirlikçe men sözüm işleri tamamlaýyn. Ine aýtjak zatlarym gatyken ýöne bu oglany beýle gurumjurym etdik diýip eliňe ýuwaryn işem yapylar, hiç kim hesini çıkarmaz diýip pikir etmäň. Word of support to this group. I joined today for the peaceful demonstration, and we stand for the democracy and stop violating human rights of civil activists from Turkmenistan, across the borders, Kazakhstan, other countries to Russia, Ukraine, everywhere, where there's a strong dictatorship. So we want to urge UN to stop, to help stop this transnational repression that is exerted from the dictators of those countries. So we heartedly join today, I'm originally from Kazakhstan, heartedly join this demonstration to support Turkmen activists and stop abduction, exert your pressures on those countries and stop supporting corruption, corrupted leaders, autocratic leaders of those countries. Hi, I'm Çemen Öre. I'm an activist, I'm an advocate, Turkmen, Turkic, Kazakh, and all of our countries' association. We're here to stand against the terrorism. Which terrorism? It's the regime terrorism, the dictator's terrorism. United Nations has lost its ability to protect the human rights. It is now protecting all of the regime's rights, all of the terrorist rights, all of the dictator's rights. United Nations, where are you? Where are your principles? You do not stand for human rights. You do not stand for peace. You do not protect any of our rights, United Nations. Please wake up. Please start protecting human rights. Turkmen activists have been abducted from Russia, Turkey, Belarus, all of these different dictatorships, and they've been killed in Turkmen prisons. United Nations, you've been quiet. You've been idle, you haven't said anything. United Nations, you do not stand for human rights. Dismantle. United Nations, stop appeasing dictators and terrorists. United Nations, stop appeasing dictators and terrorists. United Nations, stop appeasing dictators and terrorists. Turkmenistan, stop kidnapping people. Turkey and Turkmenistan, stop kidnapping people. Turkey and Turkmenistan, stop kidnapping people. Turkey and Turkmenistan, stop kidnapping people.